Merjen düşökde yatyrdy. Ol bedenine oňoýly ýagdaý tapjak boldy. Denan bir taga bir çep gapdaly öwrüldi. Ýöne agyry aradan aýrylmady. Arkasy we garnyň aşak tarapy çekip agyrýardy. Aýaklarynyň damary çekýärdi. Käte dem almak kynlaşýardy. Yatmak diýsen oňoýsuzdy. Uýkusuzlyk onu iýdigderli gynayardy. Her 15 minutdan beýleki gapdaly öwrülýärdi. Her gece hajatxana gitmek üçin her yarım tagatdan turmaly bolýardy. Aşxanada gaty şaňyrda eşdildi. Görnüşine görä tabak döwüldi. Soňra näletler eşdildi. Şeýdip gaýly aýalynyň ähli wagtyny diýen ýaly yalan näsaglykda geçirýändigine nägileligini bildirdi. Ol bolsa indi öýde naharlanmaly. Merjen bolup geçýän zatlara üns bermezlige, o we ýakymly bir zady göz öňüne getirmäge synanşdy. Ol hyýalynda tomutly seýilgäkde ýörep, gülleriň ýakymly ýysyny alýardy. Aslynda gedelenje gitmegi oldyňa arzu edip bilýärdi. 10 günden bäri düşegünden turman diýen ýaly geçiripdi. Ulu garny oňa dolu dem almaga mümkinçilik beren okdy. Dogrun wagty hem entek boloýdy däl. Merjen hemme zadyň şeýle bolup biljekdigi barada mundan bir näçe ýyl odol pikirini hem getirip bilmezdi. Merjen häzir 28 ýaşyndady. Ol entek mektepde okuýarka enatasyny ýitirdi. Hakykatly polisiýa işgäridi. Ol agyr jenaýetçini saklamakçy bolanyny öldürilipdi. Ejesi adamsynyň bir wagt ölümine dödügelip bilmän bir näçe aýdan ýürek keselinden aradan çykdy. Enatasynyň ölümi Merjen üçin agyr darba boldy. Kakasy we ejesi Merjeni gaty gowgurýardylar we ondan hiç tadyny aýamazdylar. Gyýjagy çağalykdan surat çekmäge gyzyklandy. Enatasy onuň bu höwesini dowam etdirip Sungut mektebine okuwa berdiler. Surat çekmek üçin derul zatlary oňa satyn aldylar. Enatasyny ýitirenden soň Merjen durmuşyň oňa taýýarlan kynçylyklaryny dolu ýeňip geçmeli boldy. Mektebin gutorduş synaklarynyň soň hiç kim gyýza okuwa girmek üçin resmenamalar nädip taýýarlamalydygyny aýtmady. Merjen ahir soňy ýokary okul jaýyna resmenama tapşyranynda giriş möhletiniň gutorandygy belli boldy. Kabul ediş topory gyýda kömek etmäge rady boldy. Sebäbi onuň mektepden gaty gowy häsiýetnamasy we hormat çakadatnamalary bardy. Şeýle de bolsa, onu girmek isleýän fakultetine däl-de başga talyp ýetmezçilik ýüze çykýan bölümi kabul etdiler. Merjen dizaýnerçilik okumagyň ýerine inžener hünerini özleştirmeli boldy. Bu hüner gyzyň göwünden turmady. Ýöne onuň edip biljek zady barmy? Merjen daşyny ýigit talyplaryň gurşap alandygyna gynanyp durmady. Elbetde ol surat çekmek höwesini hem ünsden düşürmedi. Eýem okuwyň 2-nji ýylynda gyýyt toparyň ýolbaşçysy boldy. Merjen ýigitlere çydyglarynda kömek etdi we olar minnetdarlygyň alamaty hökmünde oňa ähli işinde höwes bilen kömek etdiler. Bu özara peýdaly hyzmatdaşlyga öwrüldi. Merjen institutudyň ýokary bahalar we köp sanly peýdaly okuýplar bilen gutordy. Gyýyt derrew kiçi dizayn gurumatynda iş tapdy. Ol çalt kardeşler bilen gowy gatnaşyklar gurdy. Sebäbi ol diýseň dostlukly we mylaýymdy. Emma şahsy durmuşynda Merjen şowtudlyga uçurady. Ol her bir özüne gowun berýän ýigidi kakaty bilen deňeşdirýärdi. Şeýdibem hiç bir ýigidi özüne ýakyn saýmady. Täze ýyl bayramçylygynyň öňü ýeretinde Merjen tötenleýin gaýly bilen duşuşdy. Bayramçylyk saçagyna gerekli zatlaryny satyn almak üçin ol iň ýakyn supermarkete girdi. Gerek zatlarynyň hemmesini satyn alyp, agyr sumkaly gyýyt çykalga tarap uğrady we nädip bir ýigit bilen birdenkä çaknyşanyny düşünmedi. Haritlar bilen ýokurtny çenli doldurulan paketlaryň biri ýyrtyldy. Merjen dörlü tarapa pytyran we supermarkete gelýänleriň geçmeginiň öňüni bentlen haritlar ýygnap başlady. Gaýly hem oňa dargatylan zatlary ýygnamagy kömek etdi. Hemme zat ýygnap, durolga çenli zatlaryny elpmäge kömek eden gaýly gyýyda özüni tanıştyrdy. Ýigitin uzun boyu, owdan we akylly görünýän ýüzi bardy.
yaşların arasında duygudaşlyk yüze çykdy ve olar tanışyp başladylar. Merjen we Gaýly aňsatlyk bilen ysnyşyp gitdiler. Yigit bilimli we köp zady bilýärdi. Gyş şäher merkezindäki iki togly jaýda ýaşaýardy. 6 aýdan soň ýaşlar nikahlaryny hasaba aldylar. Ulu toy bolmady. Dabara diňe garyndaşlaryň we dostlaryň ýakyn aýlawy bilen bellendi. Yigidiň şäherde öz jaýy ýokdy we ol Merjen bilen toýundan soň onuň jaýyna göçüp geldi. Maşgalanyň gündelik durmuşy akyp başlady. Merjen keýwanynyň roluny gowurýardy. Öýde hemişe tertip we tämizlik hökm sürýärdi. Gyz söýgülisi üçin türlü tagamlary höwet bilen taýýarlady. Ol adamsynyň öýünde özüni gowy duýmagyny isleýärdi. Bir ýarym ýyllap ýaşlar parahatçylykda we düşünşmekde ýaşadylar. Gaýly köplenç Merjeniň ideal aýaldygyny aýdýardy. Emma bir neme wagt geçen soň ýan ýoldaşy çagaly bolmak hakdaky gürrüňleri başlady. Merjeni bu gepler o diýen ýarap baranokdy. Hojalyga girýän pulyň köpsini Merjen gazanýardy. Eger ol enelik ruhsatyna çykaýsa, maşgala ýetmezçilikde galjakdy. Elbetde Gaýly hem işleýärdi. Ýöne onuň girdejiti has pesdi. Ol gowuna ýarajak iş gözleýärdi. Şonuň üçin bir iş ýerinde uzak duranokdy. Elmydama bir zatda nägile bolup köplenç işini taşlaýardy. Merjen bolsa öz işini diýsen halady. Kardeşleri bilen hem gowy gatnaşyklar gurdy. Gaýly işlemese-de munasyp durmuş üçin oňa öz aýlygy ýeterlikdi. Merjen häzirki ýagdaýyndan hoşaldy. Ilki bilen gyz adamsyny özüniň hem çagy isleýändigini düşündirmäge tynançdy. Ýöne çagy edinmäge azajyk wagt gerekdigini aýtdy. Olaryň Gaýlynyň türýän gymmat awtolugy üçin, şeýle hem ýubiley güni Gaýny enesine berilen tutukly palto üçin band kartlary bardy. Gaýly gymmat zatlary giyinmegi, şeýle hem dürli we tagamly iýmitleri ýemegi gowurýardy. Umuman aýdylanda çykdaýjylar köpdi. Emma Gaýly ýyza çekilmedi. Ol çagy hakda ýyzy giderli gürleýärdi. Näme üçin ol oglunyň ýa-da gyzynyň dünýä inmegini beýle isleýärkä? Bu soragyň jogabyny Merjen adamsyň doglan gününden soň bildi. Bu gün akşam oturşmadan soň owadan gelen mehmanlaryň hemmesi giýje garap ýola çykmazlyk üçin Merjeniň öýünde galdylar. İki dogly kwartira kiçi däldi we onda hemmeler üçin ýeterlik ýer tapyldy. Merjeniň radylygyny hiç kim sorabam durmady. Gaýly ejeti bilen hemme zatda öz diýenlerini ýöredýärdiler. Gyzyň gaýnanasy mahym daýda gaty özüni onamlay aldy. Ol söýgüli ogluny adamsy bolmadan ýeki özi ulotdy we özüniň başga hiç bir aýalyň ogluny aýdanyny etdirip bilmejekdigini ananýardy. Mehmanlaryň hemmeti ýatanda gaýnanasy Merjeni çynlyky tökötdeşlik üçin aşgana çagyrdy we çürt kesip gelininiň ýakyn wagtda çagy dogurmaga borçludygyny ma'lum etdi. Ol indi ene bolmak isleýär, aktyk töýeti gelýär. Ilki bilen Merjen gaýnanasine ýuwaşlyk bilen çagany eklemek üçin ýeterlik pullarynyň ýokdugyny düşündirmäge tynançdy. Şeýdibem ol çagy doglandan soň gaýnanasine özleriniň gymmat bahaly sowgatlary ýa-da onuň deňizde we şifahanalarda dynjalyş ýollanmalaryny satyn alyp bilmejekdiklerini ýaňratmak isledi. Çagy üçin gerekli zatlar, eşikler we iýmitler ardan däl. Hiç düşündürüşlere garamazdan gaýnanasy şol bir aýdanyny gaýtalady. Onuň ýeki özi Gaýlyny ulotdy. Häzirki zaman eneleri onuň pikirçe bütünle ýalta we çagalarynyň eşiklerini onuň döwründäki ýaly elde ýuwmak islemeýärler. Bu işin nämes kynmyş? Häzirki wagtda hatda kir ýuwýan maşinlarym bar. Näme üçin gymmat bahaly çagy iýmitini satyn almaly? Odal aýallar çagalar üçin adat şüle bişirýärdiler. Çagalar hem güýçli hem sagdyn bolup ulalardylar. Çagalaryň eşiklerini bolsa garyndaşlardan ýa-da dostlaryndan hem alyp bolýar. Çagalar diýsen çalt ulalýarlar we ähli zatlaryny geýdirmäge hem ýetişmersiň. Iň soňky ýol hökmünde ulanylan ardanjy eşikler hem satyn alyp bolýar. Indi bu meselede de kynçylyk ýok. Üstesine iş ýerinde Merjen gowruluk ruhsady wagtynda haýsydyr bir tölek almagy haklydyr.
Şonuň üçin tiden tiz çağa edilmeli, bahana gözlemeli däl. Gaýly ejesini dolu goldaýardy. Olar gürlände biri-biriniň üstüne ýetirýärdi. Merjen olaryň bu meseleni bir näçe gezek ara alyp maslahatlaşandyklaryna düşündi. Gyýyt adamsyny we gaýnanesine çağa ýyda etmeň köp pul talap edýändigini we maşgalasyndaky maddi ýagdaýyň bu meseleni çözüp bilmejekdigini aýdyp bilmedi. Merjen gaýnanesiniň özüne basyş edýändigini halamady. Ahirinde bu gaýly bilen ikisiniň şahsy meselesi. Mundan başga da gyýyt çağa seretmekde adamsynyň we gaýnanesiniň özüne kömek etjekdigini ynamy ýokdy. Merjeniň tidara çağa dogurmaldygy barada görnüňler bir näçe wagtlap dowam etdi. Gaýly günde şol bir hengamyny tutýardy we hatda merjen tiden tiz çağa dogurmasa, munyň ýakymsyz netijelere getirjektigi barada haýwa datdy. Gyýyt adamsyny gaty gowurýardy we ahirinde oňa boýun bolmaga mejbur boldy. 2 aýdan soň gowruluk testi pozitiv netijesini berdi. Bu habara merjeniň adamsy we gaýnanesi gaty hoşal boldular. Gowruluk ilk başdan agyr geçip başlady. Gelin ýydy derli gutýardy. Merjen adaty ýören zatlaryny hem iýip bilmeýärdi we atgynsyzlykdan elmidama ýatydy gelýärdi. Şeýle de bolsa gaýly bu meselede geline gaty duýgudaşlygyny görkezmedi. Ol gelininiň öý hojalygyny hem işekti ýaly dolandyrmagyny isledi. Öňkü ýaly merjen oňa lezzetli naharlar bişirmeldi. Eşikler hemişe ýuwulgy we ötükli bolmaldy. Gaýnanesi her hepde merjene jaň edip aýalyň oňa öý hojalykçy bolmaldygyny, düşükde ýatmaň manysynyň ýokdugyny, köpürak hereket etmelidigini ýatlydýardy. Ozal aýallar gowrulugyň soňky gününe çenli ekin meýdanynda işleýärdiler. Suw we odun daşanlarynda da olary hiç tat bolmandyr. Emma merjen gaty hezirlikde ýaşaýar we öýüň işlerinden hiç tat etmek islemeýär. Gaýnanesi mehmançylyga gelende gelinini gytsap saçak düşemäge, toň olsa gapdalynda oturmaga mejbur etdi. Şu wagt merjeniň islendik iýmitiň iýsini ýigrenýändigi onu düýünden gyzyklandyrmaýardy. Gaýnany ogluny gowrulma haly özüniň ören çakkan olandygyny we beýle dinç almagy özüne ýol bermändigini aýtdy. Ol merjeniň öýde hiç tat etmedigi üçin özüne taktiko diýen bir zat oýlap tapandygyny ananýardy we her gepinde gelinini ýygyderli tanqytlaýardy. Gowrulugyň 3 aýyndan soň geliniň ýagdaýy bir neme gowlaşa aýmalýalydy. Bu wagtda taktikot köplenç azalýar. Ýöne bu da geline gaty ad rahatlyk berdi. Ahir soň ol günde düşdüş we öýü arasalmak işlerinden iň bolmanda bir zat etjek boldy. Şeýle de bolsa gelin adamsynyň diňe sowukluk we kemsitmeler aldy. Endi ol hakykatdan çağa isleýändigini ýatdan çykartdy we öýdara dostlarynyň we garyndaşlarynyň arasynda aýaly barada tanqytly sözler aýtmakdan çekinmedi. Näme üçindir merjeni düýünden kemsitip başlady. Şeýdipkem onuň hojalykda hiç tat etmedigi üçin gowrulugyny bahana edýändigini ýaňdydýardy. Gelin muňa gaty gynandy. Emma onuň tarapyny tutup bu zatlardan gorap biljek ýakyn adamy ýokdy. Düýünçegiň ilkinji barlygyndan soň gaýly hemişelik gelininiň nägile bolmaly boldy. Lukman sensori gelinin garnyny tüýşürdi de uzak wagtlap gen galyp ekrana çyňyrildi. Soň şepagat uýasyny "Seret, ähli iş tejribemde beýle zady görmendim" diýdi. Merjen elkinç bir habara garaşyp dili tutuldy. "Gutlaýarys, siz üçem çağaly bolmalysyňyz" diýip Lukman ýylgyryp aýtdy. Bu habara merjen diýsen haýran galdy. 3 çağa geljekde näçerek pul gerek bolarka? Ol çağalar ýeköýdi iýdedip bilmez, oňa hökmän kömekçi gerek bolar. Gowruluk hem aňtat geçmez. Ondan köplenç ýagdaýda üçüm çağalar wagtyndan öň dogulýar. Şonuň üçin ýakyn ýyllaryň gatqyn boljakdygyny taýin bolmaly. Lukman bu barada merjeni düşündirdi. Kenidem alçyraňly ýagdaýda gelin adamsyna barlyň netijesi barada gurrun berdi. Wah, onuň bolşy
melodramalarda görkezilişinden düýüp göter tapawutlydy. Kinolarda baxtly haka aýalynyň garnyny mähir bilen guçaklaýar we çağalaryny bile iýdetjekdiklerine wada berýär. Gaýly bolsa gahyrly. Normalny aýallar ýaly ýekiji çaga dogrup bilmersiň sen, diýdi. Bize 3 çaga näme gerek? Belki diňe birini galdyrar. Bu seniň günaň. Näme diýseňem sen hemişe diňe dert getirýän. Ähli garyndaşlar we dostlar bir gedekde diňe bir çagasy bolsa, sen bolsa bir wada 3 çagany dogurmakçy bolýan. Näme de bolsa bir çözgüt etmeli. Elbetde adara galasyň else özüň bilýän. Ýöne bir ýolu bilen 2 çagadan dyynmaly. Umuman sen gowrel bolmadan odol bir wada 3 çaga gerekmi diýip menden soradyňmy? Baryna sen günäkär. Aýdanymy isleýişiň ýaly düşün. Ýöne bir zatlar edip bu meseleni özüň çöz. Merjen adamsyň sözlerinden gorkdy. Diňe indi özüniň nähil haýwan bilen ýaşaýandygyny düşündi. Şeýle aýylgan zatlar aýtmagy nädip dilaýlanýar. Öde çağanyň dünýä inmegini isledi. Indi bolsa hiç zat üçin jogapgarçylyk çekmek islemeýär. Çağalar heni dünýä inmedi. Doglandan soň olary alada we ünt berek bolar. Gaýly şonda näme diýer? Merjen ýan ýoldaşynyň beýle erbet we ýüreksizligini bilmeýärdi. Bu barada pikir etmek hem gorkunç. Aýalyny söýýän erkek beýle sözleri aýdyp bilmez. Gelini gaýnynesinden goldaw ýokdy. Ol üçin çağalar hakda bilip, Merjeniň hemme zady özüniň çözmeldigini aýtdy. Gaýnynanyň özüne ýeterlik aladalary bar. Merjen bilen gaýly özleri enata bolmak islediler we geljekde diňe özlerine bil baglamaly bolarlar. Artaşan ýarawsyz aýal täze doguljak aftyklaryny iýdek etmek üçin özüni bagyşlap bilmez. Mahym daýdy, özüniň aftyk edilmek islendigini ýadyna salmady. Merjene kömek etjek adam ýokdy. Şeýle kyn ýagdaýda onu goldamaly adamlar ondan ýüz öwürdiler. Hakykatdan ham gelin gaýnynesinden kömek garaşmandy. Emma gaýlynyň özüni alyp barşy Merjen üçin ýakymsyz habar boldy. Merjen enatasynyň onu ir terk edendiklerine gynandy. Elbetde olar bolan bolsa, onuň gowuny hiç kim degip bilmezdi we olar gyýdyna hemme zatda kömek ederdiler. Merjen üçin bu ýagdaý ruhy we fiziki taýdan agyr düşdi. Joralaryň çaklamalary hakykatda tert geldi. Garaşylýan 3 aýdan soň eni özüni gowduýup başlamady. Ilki bilen böwrekler agyryp başlady. Soňam aşgadan ýemi tiňdirmekden ýüz öwürdi. Eýsem 3 çağany garnynda götürmek aňsatmy? Merjeniň çağalar üçin ýygnap goýan terişdeleri ýok boldy. Gowrel aýaly derur barlyklar we bejergiler üçin pul tölemeli bolandy. Gaýly gaharly, pullary ýele sowurdyňla, diýdi. Gaýnyny hem oglundan galmady. Ozullar aýallaryň hiç hil barlygdan geçmezden ekin meýdanda dogup bilendiklerini we ýagdaýlarynyň gowy bolandyklary barada ol görüň berýärdi. Mahym daýdanyň doglam günüň öň ýanynda ýakymsyz bir waka bolup geçdi. Merjen gowrel aýallar üçin ýörüýde köýnek we bil bandajy üçin pul harçlady. Mundan soň öýde nämeler başlandy. Gaýlynyň we onuň ejesiniň pikirine görä şeýle samsypçykdyjylar tebäpli gaýnyny täze kir ýuwýan maşynsyz galdy. Gaýly dürli gowuny degiji sözleri bilen Merjeni kemsitdi. Kir ýuwýan maşyn görnüşinde wada berilen sowgat bolmasa, indi ol ejesine nähil görünür. Onu hemme zada nädip düşündirer. Umuman aýdanynda gaýly ätgermedik bilen dowam etdi. Sen indi doňy duýaly semit we ýigrenji boldun. Hatda seni görmek hem islemeýärin. Tanış gowrely aýallarymyň hemmeti ýylgyryp ýaşaýarlar. Sen ýaly aglamjyramaýarlar, ýalandan deýrenmeýärler. Saňa terede seniň bilen bir düşükde ýatmak hem gorkunç. Sen ejeme de hormat goýmaýardyň. Merjen näme üçin gaýnynesiň gowundan turmaýandygyny anyklamaga tynanşmady. Belki de özüne derur zatlar satyn alyp, oňa kir ýuwýan maşyn satyn alyp biler ýaly gaýla pul bermedik üçindir. Merjen adamsyna garşy çykmakdan gorkýardy.
Şu pursatda ol gaty gaharlydy we göwreli aýalyny urup bilerli görünýärdi. Gelin bu ýagdaýy bolşy ýaly kabul etmek kararyna geldi. Näme-de bolsa, häzirki wagtda iň möhüm zat hiç hili kynçylyk ýüze çykmadan çağalary adynyň 7 aýlap götürmek. Munuň üçin olsa diňe parahatçylyk we asudalyk zerurdy. Gaýly aýalyny öý işleri hakda iýdigderli ýatladýardy. Merjen belindäki ağırlar goşutmak üçin ýatan adyny erkek derrewmyny gördi we aýalynyň oňa börek taýýarlamagyny ýa-da palaw bişirmegini isledi. Gaýly lukmançylyk meselelerine düşünmegi islemedi. Merjen her gezek ondan kömek soranda adamsy derrew dostlarynyň göwreli aýallaryny ýada salýardy. Gaýly Merjeniň göwreliliginiň ýürege düşendigini we ozal ony çağa dogurmaga yryndygyna gynandy. Indi geç, öň pikir eden bolmaldyň, diýip Merjen uludan demini aldy-da oturguşda oturdy we çorba üçin kartoşkany ýuwaş-ýuwaşdan artyp başlady. Nahar hökmän bişäýmeli, ýoksam dawa jenjelden deýinip bolmaz. Gün eşdegiçe gaýly işindäki giçki ýygnaklary bahanalap, köplenç öýe giç gelip başlady. Kä wagt bolsa iş taparyna iýerilendigini aýdyp, bir näçe günläp hem gidýärdi. Merjen tada däldi. Ol bularyň hemmesiniň nämäni aňladýandygyny gatgowy düşünýärdi. Emma göwreli kyn geçýändigi sebäpli ol hiç zat hakda pikir etmek islemedi. Denan şu wagtda iň möhüm zatyň çağalaryň saglygydygyny düşünýärdi we gereksiz aladalara derurlyk ýok diýip hataplardy. Gaýly bolsa şol wagt işde däldi, oýnaşy aýlaryň ýanyndady. Aýlaryň gaty özüne çekiji udyn goňur taşlary we uly goňur gözleri bardy. Erkekler gyýdyň ajaýyp keşbini görenlerinde hökmän oňa seretmäge çalyşyrdylar. Dogry, aýlary duşma yrmak üçin gaýly gymmat bahaly togutlar satyn almaly boldy. Ýöne ol muňa münasipdi. Erkek gyýdyň ugrunda däli bolup derrew oňa aşyk boldy. Aýlar ýakynda gaýlynyň işleýän edarasynda iş tapdy we akşamlyk naharynda oňa ýoldaş boldy. Toň bolsa dynç almak üçin derýa boýuna gitmäge rady boldy. Şeýdep tupanly romantika başlandy. Aýlary elmi-damy islen zady berilmelidi. Gaýly muňa şüphesiz boýun boldy we söýgülisiniň zoran zatlarynyň hemmesini satyn aldy. Gyýdy ýaşam bolsa erkekleriň psihologiýasyny öwrenendigini bellemelidir. Şonuň üçin ol gaýyldan özüne berip biljek zatlaryndan has köp zat talap etmedi. Şeýdibem wagtyň geçmegi bilen aýlaň hemmesiniň diýen ýaly gyýda gidip başlandygyny gaýly duýmanam galdy. Gyýdyň esasy maksady arzularyny öwrilen paýtagtdaky jaýdy. Owadan görnüşi oňa gaýlynyň emlägini almaga kömek eder. Toň bolsa ol dört tarafa gidip biler. Emma bir näçe aýdan soň kwartiranyň gaýla däldi, aýalyna degişildigi ýüze çykdy. Aýlar bir wada gaýyldan gitmek isledi. Ýöne bu barada gowçu oýlanandan soň pikirini ýitgetdi. Gaýlynyň aýtmaklaryna görä Merjen gaty samsypdy. Bu bolsa ony emläginden aňsatlyk bilen terk edip boljakdygyny aňladýardy. Bu durmuşda diňe güýçlüler we akyllylar hökmüni ýöredýändir. Galy berse-de aýlar özüni şeýle hataplardy. Täze meýilnama Merjen göwreli bolanyndan soň gyýsga wagtyň içinde döredi. Gaýlynyň aýalynyň ýagdaýy erwetdi. Ol üçin çağa garaşýardy. Bu aşyklar üçin peýdalydy. Merjen bu ýagdaýda olary garşy durup bilmez. Geliniň 3 tane kiçijik çağasy bilen öýsüz galjagy aýlary alada goýmady. Bu dünýäde onu özünden başga hiç kim gyzyklandyran okdy. Gaýly da aýaly we çağalary hakda aladalanyp durmady. Gaýly oýnaşyna kireýin alyp beren bir otogly kwartirasynyň bosagotyna nätlerini 1,5 saat geçdi. Ol gyýdy joklap, ýüpek düşek bilen örtülen krawatda ýatdy we gymmat çelim çekdi. Aýalyň nähili diýip aýlar ysgynsyz ses bilen sorady. Hemme zat hemişeki ýaly diýip gaýly gaharly jogap berdi. Häzir ol söýgülisiniň gujagynda ýatan ýerinde
Yaraman ejir çekýän Merjen hakda pikir etmek islemedi. "Bugün meniň bilen galmaňy itleýärin" diýip aýlar gaýlynyň gözüne teredip duýgurluk bilen aýtdy. Ol bu hereketiniň erkeklere nähili täsir edýänini bilýärdi. Gyzyň öz maksady bardy. Ol mundan ýyda çekilmek islemedi. "Hawa, muny men hem isleýärin. Sen gaty owdun, seniň ajaýyp keşfiň bar. Meniň sygyrym bolsa eýýäm 12 kilogram, hatda ondan köprek semiredi. Endi ol ýerinden galmakym islemeýär. Düýbünden ýaltas çykdy. Onda gal. Bu ikimiz üçin hem gaty gowy bolardy." Aynur gatydan demini aldy-da, ýüpek ýorgan örtügini döşe bilen itekläp goýberdi. Gaýly saklanyp bilmän, söýgültün ogşamaga başlady we garaňkylykda gyzyň gözleriniň ýyrtyjy teredişini görmedi. Hemme zat gyzyň meýilleşdiren ssenariýasyna görä gidip barýardy. Merjen indi näme zady köprek isleýändigini bilmeýärdi. Ýürek bulanmasynyň besetmeginimi, biýiliniň ağırsynyň dynmagynymy, ýa-da hajatxana gitmeden adyndan 3 sagat uklap bilmeginimi. Emma ol bu hakda diňe arzu edip biljekdi. Gaýly ýene giýjäni öýde geçirmedi. Merjen onuň nirdedigini bilmeýärdi. Indi ol oňa jaň etmek hem islemedi. Sebäbi häzirki wagtda onuň ýeke däldigini düşünýärdi. Gelin aladalanmazlygy we özüni köşeşdirmäge tynançdy. Ahir soňy gowrasyndaky çagalar da rahatlyga mätäşdi. Alad etmeň manysy ýok. Hemme zat hökmän düzeler. Merjen gapdalyny öwrüldi we uklamaga tynançdy. Ýöne ýürek bulanma we bil agyry oňa ýarym sagatlap uklamaga hem mümkinçilik bermedi. Tizara gelin garnynyň adatdakyndan hat köp agyrýandygyny duýdy. Gurulur başlanan ýaly. Ýöne üçemleriň dogulmagyna 2 aýdan gowrak hem wagt kaldy ahyrin. Ýaş denan alada bilen beden diňläp başlady. Garny wagtal gaty agyryly tanjyp gidýärdi. We Merjen çagalaryny ýitirmejek bolsa hereket etmeň wagtynyň gelendigini düşündi. Merjen bu elhenç pursatda ýanymda ýakynlarym bolan bolsa nähili gowy bolardy diýip pikir etdi. Emma onuň bil baglap biljek adamy ýokdy. Ol telefonu alyp tiz kömege çagyryş berdi. Agyra çydap bilmän uly kynçylyk bilen ýaş aýal Lukmanyň öýe girmek üçin gapa geldi. "Çagalarmy näme bolýar? Olar diýri galarmy?" Lukman alada bilen teredip zerur datlary ýygnamaklygy buyurdy. "Onu çaga dogurlayan hastahanäge giderler. Ýani ýoldaşyňyz nirede? Tumkalar kim göterer? Siz agyr datlary göterip bilmersiňiz" diýip Lukman nägilelik bilen sorady. Merjen adamsynyň häzir oýnaşynyň ýanyndadygyny aýtmakdan utandy we ýüzüni aşağı sallap onuň giýjeki nowatçylykly işleýändigini aýdyp ýalan sözledi. Bagtyny Lukman ondan başga da soramady. Emma şol onky duýan uýut duýgusyny ol ömrüniň ahyrına çenli udunup bilmedi. Gowrely aýallaryň bölüminde Merjeni hiç zat hakda alad etmezligi tapşyryldy. Ultraset barlygynyň netijelerini görä çagalar bilen hemme zat gowdy. Uklap ýatyrka ýaş aýal elindäki telefonu gysdy. Öýden çykyp barýarka ol gaýla hastahana äkidilendigini kagyza ýazyp çaý stolunda bellik galdyrypdy. Ýerden gaýly aýlaryň düşeginde oýundy we eşiklerini çalşyrmakly üçin işdeniň öýüne gitmegi ýüregine duýdy. Ol çakkanlyk bilen töýgülsün ogşady da kwartiradan çykdy. Öýe gelip gaýly Merjeniň adyny tutup çagyrdy. Ýöne jogap eşitmedi. Ol aşhana we otoglara töretdi. Emma aýaly hiç ýerde tapylmady. Muňa gaýly diýsen begendi. Kullakan garny gyzyl çydyklar bilen örtülen bu togyryň hiç kime gerek däldigine garamazdan ol bir ýerlere gidipdir. Soňra gaýly owlukmaşlyk bilen ýadylan Merjeniň goýup giden belligini gördi we "Bula diýsen gowy bolupdyr" diýip pikir etdi. Halgynyň çuňlugynda gaýly çagalarynyň dünýä iňmedligini arzu edýärdi. Şeýle bolaýsa, soň ol aýalyna aliment tölemeli bolmaz. Bu akmak hele beýleki adaty aýallar ýaly bir çaga gowrely bolan bolsa,
Belkim häzir hemme zat diňe gowluga çödülürdi. Gaýly aýalyna jaň etmedi. Oňa we çağalaryna näme bolandygyny soramady. Belki indi durmuşunda ajaýyp bir döwrüň başlanmagy we 4 beladan bir wada gutulup bilmegi gatly ähtimal. Gaýly eşiklerini çalşyp, kofe için käsesini ýuwmanam işe gitdi. Merjen adamsynyň iň bolmanda käbir habarlara, jaňlara ýa-da SMS-e biderek garaşdy. Görülleriň patologiýa bölümine kabul edileli bäri bir näçe gün geçdi. Emma gaýly jaňam etmedi, SMS hem ýazmady. Merjen hatda adamsyna bir zatlar bolandyryp alad etip başlady. Emma ol hem ýany ýoldaşyna jaň etmekden ýüdürdi. Bölümde ol özüni gatyrahat duýdy. Bu ýerde hiç kim oňa dawa döretmedi ýa-da kemsedici sözler aýtmady. Merjene ultraset barlygy geçirildi we çağalarynyň ýüreginiň uruşyny dinlemäge ruhsat berildi. Şeýle de onuň iki gyýjagada we bir oglanjaga garaşýandygy belli boldy. Şadiýan ene hatda çağalaryny monitorda görende begenç bilen gözlerinden ýaş döküpdi. Gaýly henidem görünmedi. Ol Merjeni bütünlei unutun ýalydy. Gaýyn enetkem gelininiň saglygy bilen gydyklanmady. Merjeniň saglyk ýagdaýy Lukmanlary gaty gorkutdy. Ol eýem 31 ýaşyndady. DNA-nyň barlyk netijeleri gowy däldi. Böwrekleri gowy işlemeýärdi. Lukmanlar Merjene dogrumdan odolky galan wagtyny hastahanada geçirmegi maslahat berdiler. Gaýlynyň haçanam bolsa bolşunyň nädogurdygyna düşünjegine gelin ynanýardy. Ýüreginiň çuňlugynda gatnaşyklarynyň gowlaşmagyny we çağalaryny görende adamsynyň ýumşamagyny arzu edýärdi. Şeýle de bolsa gaýly henidem aýalyna hatda jaňam etmedi. Keselhana kabul edileli bäri 10 gün geçdi. Duýdansyz gelen telefon jaňyny eşidip gelin nätanış bir nomeri gördi. Hawa, Merjen sesinde tolgunmak bilen sorady. Ol gaýlynyň onuň ýygynyň gelip, onu küýteýändigini aýtmagyny şeýle bir garaşýardy. "Akşamyňyz haýyrly" diýip bir erkek adamyň sesi eşdildi. "Siz Merjen Artikowamy?" "Hawa, bu men" diýende gaýla bir zat bolandyryp, gelin titren ses bilen jogap berdi. "Megerem oňa bu barada habar bermek üçin jaň edýändirler. Bu 7-nji gatdaky goňşuýyňyz, sizde bir uyut diýen zat barmy özi? Jaýyňyzda 4 sagat bäri aýdymsaz ýanglanýar. Onuň sesini peseldiň, meniň çağalarym ýerýatýarlar. Umuman aýdanyňda siziň sesleriňiz we gykylklaryňyz bizi eýam ýadatdy. Bu wejaralyk besedilmese men polisiýa jaň ederim" diýdi de ol adam telefonu goýdy. Merjen gen galmak bilen telefonuny seretdi. Aýaly hastahanada gaýly wagtyny şeýle geçirýän eken. Goňşularyň gowunden turmak üçin aýdymsaz saýlamak bilen meşgullanyp, onuň elbetde aýalyna jaň etmäge eli degýän däldir. Merjen gaty gaharlandy we diňe çağalar baradaky pikirler onu bir neme köşeşdirip bildi. Gaýly özüni isleýişi ýaly alyp baryp biler. Emma ol çağalar hakda pikirlenmeli we öz saglygy hakda alad etmeli. Galy berse-de Lukmanlar oňa negativ duýgulardan gaça durmagy maslahat berdiler. Şol bir wagtyň özünde gaýly ikirçiňlenmän aýlary Merjeniň öýüne getirdi we onuň bilen bar zady unutdy. Bu adam elbetde aýalynyň ýakyn wagtda oýnaş hakda biljekdigini düşünýärdi. Ýöne bu temiz sygyr oňa näme edip bilsin? Hiç zat. Şonuň üçin goýol hastahanada deň jalsyn we biderek iýgençleri bilen onuň ýüregine düşmesin. Aýlaryň bolsa bu meselede düýünden başga pikiri bardy. Kwartiranyň onuň elinden typyp gidip biljekdigini gyýyl gowy bilýärdi. Sebäbi bu jaý gaýla degişli däldi. Bu emelsidiň özi hiç zady ukyply däl. Diýmek onu derur hereketlere itermeli boljak. Wah gaýly, töýgülti bilen düşükde ýatan aýlar dillendi. "Sen gowy adam, ýöne gaty gepe düşmez." Gaýly öýkeli,
"Näme üçin?" diýip sorady. "Näme üçin? Sebäbi Merjen ýakyn wagtda seniň 3 dogmaňy dünýäge indirer we sen oňa bir topar aliment tölegini tölemeli bolarsyň. Şol bir wagtyň özünde de ol seni jaýdan kovar. Şondan soň hiç bir gyz seniň bilen bulaşmak islemer." Gaýly aýlaryň gönüden-göne patlady baýdan gepine hayran aldy. Ýöne içinden onuň aýdanlary bilen ylalaşman bilmedi. Hakykatdanam ol çağalaryna 18 ýyllap aliment töler. Ol oýnaşyndan näme etmelidigini sorady. "Seniň tapan belli bir meýilnamaň barmy? Eger şeýle bolsa gürle-de." Aýlar bir neme dymdy. Adamlar oňa buyruk ähenginde gürläninde ol çydap bilmeýärdi. Buyruk bermek onuň artykmaçlygydy. Şonuň üçin gaýlynyň özüne gelip, oňa sesini gataltmaly däldigine düşünmek üçin bir neme wagt gerek boldy. Aýlar gürrüňe başlady. "Ilki bilen aýtsama, sen bu iki otogly jaýyň eýesi bolup bilersiň. Üstesine de asla aliment tölemeli hem bolmarsyň." Gaýly, "Han düşünüklerek aýtsana" diýdi. "Merjeniň 3 çağa dogjagyny bilemsoň bu hakda köp pikir etdim. Bu ýagdaýda näme edip bilerin? Çağalar meniňki, şonuň üçin türmede oturmadlyk üçin çağalar eklenç puluny tölemeli bolaryn. Jaý hakda aýtsak, ol aýalyma mirat galan. Bu ýerde de meniň üçin hiç zat ýok. Sen gaty sady" diýip aýlar barmagyny gaýlynyň dodaklarynyň üstünden ýöretdi. Onuň bu hereketinden gaýlynyň bedeninden ýakymly tolkun ýören ýaly boldy. "Seniň aýalyň özi saňa bu jaýy sogat berip biler. Elbetde Merjen diýsen samsyk. Ýöne bu onuň sogat hatyny ýazyp gol çekmek üçin ýeterlik däl. Ony entek görüberer" diýip aýlar ýylgyrdy. "Egerde aliment hakda gürlesek, ola hasam ýöneki zat. Çağalar dogulmasa hiç gili pul töleg hem bolmaz. Hany aýt, sen çağalaryň dünýäge inmedligini isleýärmiň?" Erkek gaharly. "Sen hiniden soraýarsyňmy?" diýdi. Elbetde isleýärin. Emma men näme edip bilerin? Belki saňa men kömek ederim" diýip aýlar sırly aýtdy. "Ýöne men muny näme üçin etmeli? Meniň bu ýerde peýdam näme?" Gaýly oýnaşynyň näme hakda gürleýändigini eýýän düşündi. Ýöne onuň hemme zady özüniň aýtmagyny isledi. "Mysal üçin sen maňa 2 togly jaýy wada berip bilersiň. Men bolsa seni 3 çağa tölejek goldug töleginden azat ederdim. Özüň pikir edip gör. Merjen 3 çağany bu ýere getiräýse, durmuşyň näme öwrüler? Baky gyýkylyklar, hapa arlyklar, çağa keselleri, gündäki dürli garyn, diş ağrılar we şoňa meňzeş. Soňra men diňlemäändiňi we öz wagtynda dördüsünden halas bolmanyňa gaty gynanarsyň. Ýa-da ýaş nesli terbiýeleýän we isli arlyklar çalyşýan görüldüli kaka bolasyň gelýärmi? Gaýly muny islemeýärdi. Iň bolmanda ýakyn ýyllarda. Egerde gyz oňa çağalardan dynmaga kömek etdi we aýalyny togat hatyny ýazmaga mejbur etdi, aýlara 2 togul jaý berjekdigini we onda bileje ýaşajaklaryny aýtdy. Aýlar gaýlynyň garşylygyna garamazdan derrew düşüginden çykyp kimdir birine jaň etmek üçin aşgana gitdi. Gaýly bolsa rahat düşükde ýatmagyny dowam etdirdi. Şol bir wagtyň özünde aýlar wagt ýetirmedi. Merjeniň hemişelik ýarawsyz bolup ýatmajagyny ol gowy düşünýärdi. Jaý elden gidirmedlik üçin howlukmaly we hemme zady çaltyrak etmeli. Bu çaraga notarius. Aýlar myhmany şüpheli garaýan gaýla arkaýyna aýtdy. Jaýyň resminamalarynyň nerededigini bilýänsiň, olary derrew getir. "Hawa häzir getirerin." "Bu çaraga bu ýerde näme diýär?" diýip gaýly ýuwaşlyk bilen aýlardan sorady. Ähli edilmeli işler ýerine ýetirilenden soň ýigit resmi taýdan 2 togly giň jaýyň eýesi boldy oturaberdi. Notarius gaýla nerelere barmalydygyny we näme etmelidigini çykmejek öwretdi. Gaýly bagtyny ynanyp bilmedi.
Häzir onuň şäher merkezinde öz jaýy bardy. Elbetde ejesine bu hoş habary ýetirmeli, aýlara hem minnetdarlyk bildirmeli. Şu wagt Merjen öz öýünde nämeleriň bolup geçýändigini iň gorkul düşünde hem göz öňüne getirip bilmedi. Barlyk netijeler ýene erwet çykdy we Lukmanlar maslahat geçirmek kararyna geldiler. Hünärmenler görellik dowam etmelimi? Ýa-da iň bolmanda Merjeni halat etmek mümkinçiligi bar bolsa, keser operasiýasyny ýerine ýetirmelimi? diýen soraw goýdular. Emma ýaş aýal çağalaryny halat etmek istledi. Merjen görellik döwründe Lukmanlaryň ähli görkezmelerini takyk ýerine ýetirse, hemme zadyň gowy boljakdygyna ynanýardy. Ol özüni aladalanmakdan saklady. Gowy we ýakymly bir zady göz öňüne getirip ýaşady. Tomuz günleri güller bilen bedelen ýaşyl heýilgäkde çağalary bilen nädip gezjekdigini arzu etdi. Soňra çağalar ýyly suwda ýüzer ýaly deňize çykarlar we güýde sary renkli ýapraklar ýygnarlar. Gyşda gar babanyň heýkelini ýasap gezerler. Bu wagt gaýly söýgüldi aýlar bilen durmuşdan lezzet alýardy. Diňe bir pikir onu beýinjilik edýärdi. Ýakyn wagtda aýaly gaýdyp gelip sorag berip başlar. Bundan başga da ol aýlaryň onu çağalaryna näde halat etjekdigine düşünmeýärdi. Tiz kömek kullugundan gaýlynyň aýalynyň haýdy hassahana äkidilendigini anyklamak kyn bolmady. Gyýdy ýörüýde Merjen görmek üçin hassahana patologiýa bölümine geldi. Söýgüsini tasdiklamak üçin gaýly bilen düşün bir näçe suratlaryny aldy. Aýlar Merjeniň görjek we işjek zatlarynyň şok ýagdaýyna düşmegine garaşýardy. Stressiň netijesinde dogrum başlar. Bu ýagdaýda çağalaryň ýaşamagy mümkinçilikleri galmaz. Görellik entek uzak möhletli bolman soň aýlar ýeňişe sabyrsyzlyk bilen garaşýardy. Şadiýan ýaş şepagat uýurdy palatanyň kapysyny açdydy. Merjen seni görmäge geldiler, çık diýdi. Ýaş aýal gatygen galdy. Şeýle ir wagtda kim onuň ýanyna geldike? Gelin kynçylyk bilen düşeginden turdy da ýuwaş-ýuwaşdan koridora çykdy. Hereket etmek aňsat däldi. Emma aýal hakykatdan bu sırly mehmanyň kimdigini bilmek isledi. Merjen kalbynyň çuňlugynda geleniň gaýyldygyny görmäge umyt baglady. Belki ol aklyna aýlanandyr we ötünç sorama kararyna gelendir. Ýok, oňa uzun goňur taşly we ýyrtyjy garaýşly, üýtgeş gözi düşümli geýinen gyýdy garaşýardy. Merjen bu nätanış gyýdan gowy zata garaşmaly däldigini duýdy. Şeýle de bolsa, palata gaýdyp barmak gelşiksiz bolar. Iň bolmanda nämäniň nämedigini anyklamalydy. Men sizi diňleýärin. Merjen öýdün saklamaga we arkaýyn gürlemäge syňanyşdy. Belki bu ýöneköy bir gyýdyr we oňa erwet zat islemeýändir. Ol bolsa eýýäm her türlü zatlary oýlap tapdy. Salam. Aýlar ýylgyryp ikirjiňlenmän Merjeni seretdi. Ol gaýlynyň aýalyny düýbünden başgaça göz öňüne getirýärdi. Ol haýsydyr bir dawa ýüze çykan halatynda bir burçda gizlenjek we nalajaden birini görjekdi. Hakykatda bolsa, ol özüne ynamly we görmegi aýaly gördü. Ýöne onuň ýaragsyzdygy we gaty ýadawdygy görnüp durdy. Meni seniň ýanyňa gaýly berdi, diýip aýlar gaharly ýylgyrdy. Ol saňa we çağalaryňa mätäş däldigini aýtmagymy sorady. Oňa bil baglap hem oturma. Newereleriň bilen özüň çödüş. Olar dogulmasa ha, gaýly muňa has gaty begener. Bular bolsa seniň üçin ýadygarlyk hökmünde menden. Aýlar suratlary Merjeniň eline berdi. Suratlarda ýalaňaç aşyklar gujaklaşyp ýatyrdylar. Göreli aýal okurda gurap galan üçin hiç zat jogap berip bilmedi. Diňe dogulmadyk bädeklerini açaçan haýwat atýan tamtyk gyýda seretdi. Soňra ýygyny öwrülip palata tarap ugrady. Onuň gaýlynyň oýnaşy bilen gürleşik zady ýokdy. Ol eýýäm görjek zatlaryny ýeterlik gördi we eşitdi. Eger kakasyna gerek bolmasalar
ve olurdan dynmaga taýin bolsa, belki çağalarynyň dünýä iýilmezligi has gowudur. Merjeniň dem almagy kynlaşdy. Edil bir zat onuň bokurdygyny gytyp dolu dem almagyna ýol bermeýän ýalydy. Ýaş aýal otagyna girip ejidläp düşegini ödüni taşlady. Gaýly näme üçin oňa beýle ýowuz daraýarka? Näme üçin ol heni dogulmadyk bäbeklerini beýle ýigrenýär? Diňe olaryň üçemdikleri sebäplimi? Emma munyň beýle bolanyny hakykatdanam onuň özi günäkär dälmi näme? Birden onuň garny güýçli sanjyp gitdi. Soň agyry bir neme gowşady. Ýöne 1 minutdan soň ýagdaý ýene gaýtalandy. Merjen dogrumyň başlanmagyndan gorkýardy. Sanjynyň güýji minut saýyn ötýärdi. Göreli aýal indi turup şepagat uýusyny çağırmak üçin gapa tarap ýöremäge tynanşdy. Emma gaty agyr sebäpli Merjen turugyny bilmedi. Bu tamsyk gyzyň sözleri kellesinde ýanglandy. Çağalar dünýä iýilmese, gaýly muňa diňe begener. Ýok, ol adamsynyň hakykatdanam şeýle pikir edýändigine ynanokdy. Belki de bu hakykatdyr. Merjeniň üçümleri garaşýandygyny bilip, gatnaşyklarynyň nähili üýtgendigini ýada saldy. Hemme zat indi oňa düşnükli boldy. Gaýly aslynda çağalarynyň dünýä iýilmegini islemändi we olaryň Merjeniň gowrasyndan düşmegi üçin bilgatlaýyn azar berip gelýän ekeni. Iň soňky sanjy onu gönüm anyda iki büküp taşlady. Çağalarynyň şu gün dünýä iýilmegi hakykatdan mümkinmi? Olar henidem kiçijik ýatgyda ýene 2 aý geçirmeli wagty bar ahyryň. Şepagat uýuty Merjeniň nalyşlaryny eşitdi. Kimdir biri ılgap gelip, kimdir biri lukmana jaň etdi. Kimdir biri gowrely aýaly köşüşdirjek bolýardy. Merjen bolsa indi hiç zat eşidenokdy we hiç zat düşünenok. Diňe her täze sanjy bilen güýçlenýän ýiti agyryn duýdy. Birden ýaş aýal onuň bir zat dökülendigini duýdy. Gulagyny gıýkylyklar eşdilýärdi. Hassanyň suwlary ütdi, derrew onu dogruş otagyna eltiň. Aýlar henidem koridordady. Merjeniň ýüzüniň üýtgemeginden ol aýdanlarynyň oňa gaty täsir edendigini düşündi. Hemme zat onuň meýilleşdirişi ýaly bolar. Tiz wagtdan aýlar şäher merkezindäki iki togly owudun jaýyň eýeti bolar. Şonda gaýyldan hem bir emel bilen gutulup bolar. Bölümde dogry motogyny taýýarlamaň gysgaly zerurlygy hakdaky gıýkylyklar we gaýta gaýmalaşyk başlananda aýlar kanagatlanma bilen ýylgyrdy. Hemme zat mümkin boldugyça gowy diýärdi. Şu gün gaýly 18 ýyllap aýalyna aliment tölemek zerurlygyndan dynar. Bu nalajedeň erkek şeýle meseleni çözmäge kömek edende üçin oňa minnetdar bolmaly. Belki gaýlyny begendirmek üçin öýe gaýtmagyň wagty gelendir. Hemme zat olaryň peýdasyna barýar. Aýlar gaýla diňe Merjen bilen bolan söhbetleşligi däl, eýsem ondan soňky wakalar barada hem buýsan çülen gurrun berdi. Meniň pikirimçe, şu güniň ahyryna çenli hemme zat çözüler, diýip gyýyt ajy ýylgyrdy we konýak içdi. Ajaýyp diýip gaýly şatlyk bilen jogap berdi. Şeýle bolaýbilsedi. Belki diýip aýlar ýuwaşlyk bilen aýtdy. Meniň munasyp syýlygym hakda oýlanmagyň wagty gelendir. Sen indi hiç zat hakda alady etme. Çağalarynyň diri däldigine dolu göz ýetirenimden soň seniň aýdyşyň ýaly bolar, diýip töýgülisi onu ynandyrdy. Gel meniň baht kuşum, diýip gaýly çyrany öçürdi. Irden gaýly Merjeniň ýatan hattahanasyna jaň etdi we özi üçin gowy habarlar aldy. Şol giýje aýaly 3 çagany, 2 gyz we 1 oglan dogurupdyr. Çagalar reanimasiýada. Olaryň ýagdaýyna agyr diýip baha berilýär. Merjen bilen entek düşnükdür. Çagalar bolanda ol köp gan ýitiripdir. Şepagy duýusy gaýla hassahana getirmeli zatlaryny sanamak itledi. Ýöne bular onu asla gyzyklandyrmaýardy. Bu bagtyň çüwmegi,
Indi çağa goldowuny tölemeli däl bolsa gerek. Hawa aýlarjan, wagt akyllyjam. Bu maksadyny çalp tamamlamak üçin aýlar ähli peýdaly tanışlyklaryny ulandy. Bu maksadyny çalp tamamlamak üçin aýlar ähli peýdaly tanışlyklaryny ulandy. Kadiýetde işleýän tanışynyň kömeginden peýdalanyp, aýlar gaýlyny Merjen bilen derrew nikadan aýyrdy. Şol wagt Merjen çağalarynyň diýri galmagyny dileg edýärdi. Olaryň gaty eji dünýä inendiklerini we gowy netijäniň bolmagynyň ähtimallygynyň gaty artygyny düşünýärdi. Ýöne ol gudraty umyt etmekden el çekmedi. Merjen öz başlyk düşeginden çykyp başlan soň çağalarynyň ýatýan otagynyň goloýunda bir näçe tagatlap durup başlady. Ol çağalarynyň ýaşar diýen umydyny ýitirmedi. Dogrum başlandy onuň öýde däldi, hastahanada bolandygy gowda. Bolmasa çağalaryň diýri galmagyna hiç hili mümkinçilik bolmady. Merjeniň eje bolanyny 10 gün geçdi. Lukman onuň ýanyna gelip, şu gün onuň hastahanadan çykarylýandygyny aýtdy. Elbetde çağalar uzak wagtlap Lukmanlaryň gözekçiliginde bolmaly bolarlar. Emma Merjen indi dolu tagyldy. Lukman onuň çağalaryny görmäge itlendik wagt gelip biljekdigini we olary süýt we deru dermanlary getirip biljekdigini aýtdy. Bir sözi bilen enäni çağalary bilen hiç kim aýyrmaýar. Lukman Merjeni we bäbeklerini hakyky söwüşijiler diýip atlandyrdy we iň erwet zatlaryň gutorandygyny aýtdy. Merjen ähli zatlaryň uly sumka ýygnady. Hastahananyň işgärlerini hemme zat üçin minnetdarlyk bildirdi. Hoşlaşyp taksi çağırdy. Denan gaýly bilen duşsyň gutulgusuzdygyna gowy düşünýärdi. Ýöne indi oňa kän bir ähmiýet bermedi. Bu diňe peýdaty ýük, ondan mümkin boldugyça çalp gutulmaly. Merjen taksi awtologunda oturup, gaýly bilen söhbetdeşligi barada jikme-jik pikir etdi. Gelin ondan jaýdan çykmagyny talap eder we zatlaryny ýygnamak üçin 3 sagatdan köp wagt bermez. Bu oňa zatlaryny ýygnap, oýnaşynyň ýanyna gitmek üçin ýeterlikdir. Ahir soňy ol uzak wagtyň içinde ilkinji gedek öz öýünde rahat uklar. Hakykatda bolsa hemme zat aýalyň gözüňe getirşýäli bolmady. Açar kapynyň gulpyna laýyk gelmedi. Merjen jaň düwmesini basdy we bir näçe minutdan gaýly kapyny açdy. Ol ýalaňaç bedeniň üstünden halat giyipdir. Elinde bolsa çilim bardy. Merjen jaýa girmek itledi. Ýöne onuň aýdany bolmady. Adamty göwreti bilen kapynyň öňüni bentledi. "Nire barýan? Git bu ýerden" diýip gaýly gaharlaýdy. Merjen gaty ses bilen "Hiç zady bulaşdyran okmy? Bu meniň emlägim" diýdi. Gelin indi odolky ýaly ynanjyň sadyk ýyz bolmak islemedi. Ol indi öňkü ýaly däl, özüne ynamly we sowuk boldy. Gaýly diňe şeýle gatnaşyga münasipdi. "Meniň jaýymdan çyk, sen bu ýerde keseki. Ýalňyşýarsyň, bu indi meniň jaýym." Ol erwet ýylgyrdy. "Eneretmen amalar, sen bu jaýy özüň maňa sowuk etdiň. Şonuň üçin bu meniň kanuny kvadrat metrlerim. Polisiýa jaň edip başga biriniň çägine girýändiň aýtmazdan odol çyk. Maňa möhüm we gyzykly zatlar garaşýar." Kapy gaty şyrkyldy bilen ýapyldy. Merjen gulaklaryny unut bilmedi. Ol öýden çykyp girelgäniň goloýunda duran agaç oturguşda tükönükli ýadaw halda oturdy. Ýaş denan gaty-gaty ağlady. Ol indi diňe adamsyny däl, jaýyny hem ýitirdi. Elbetde tutan ýerli bolup ýapyşsaň, adalaty gazanp bolar. Emma Merjeniň munyň üçin ne güýji, ne de puly bardy. Çağalaryny eklemäge pul gerekdi. Emma ýaş enäniň ýaşajak ýeri de ýokdy. Endi ol näme etjegini bilen okdy. Merjen hastahanadan alyp gaýdan goşlaryny alyp, iň ýakyn teýilgäge gitdi. Çağa dogrunda ulugan ýetkisine tede bar bolandygy sebäpli ysgyndan düşüpdi. Onuň bir käse hoşboý isli çay içip, özüniň öýünde amatly düşeginde ýatasy gelýärdi. Emma indi onuň öýü ýokdy. Merjen teýilgäkde ýerleşýän kiçijik köle tarap ýörep, kölegede duran oturguşda oturdy. Indi näme etmeli?
kömek üçin kime tutmaly? Munuň üçin derul ferişdeleri nereden almaly? Bir sagat töwerege oturandan soň Denan özüniň açdygyny düşündi. Bu ýörüşine ol bu gün ente kişdat iýmedi. Galan pul ferişdeler hem uzak wagtda ýetmez. Diýmek iş we ýaşaýyş jaýy gözlemeli. Denanyň gözlerinden ýaş döküldi. Enatasyny ýene ýada saldy. Näme üçin Merjen olar ýeritirdi. Olar bolanlarynda ony hiç wagt bu kynçylykda goýmadylar. Birden Merjen kimdir biriniň oňa seredýändigini duýdy. Başyny galdyrdy, töweregine göz aýlady we bir ýigidi gördi. Onuň uly gara gözleri we galyn gaşlary bolan ýakymly tegelik ýüzi bardy. Ýangaklary adajyk gyzarpdyr. Gara saçlary gyýyska alynan. Aşağında ak futbolka görünüp duran gök köýnek giyipdir. Ýigit tanayan ýaly bolup ýaş aýaly ün bilen teredýärdi. Merjen bu adama batyrgylyk bilen teretdi. Eger bir erwet zat itleýän bolsa, hany bir hereket edip görsün, nämeler görürkä. Ol adam Merjeni kimdir birini ýada saldy. Ýöne kim düşünmedi. Ýigit ýerinden turdy we köýlüň daşyndan aýlanyp gelip ýaş aýalyň gapdalyndaky oturguşda oturdy. "Ütünç soraýaryn, siz Merjen dälmi?" Denan biperway başatdy. "Men Döwran Ilyasow. Sen meni tanamadyň öýdýän." Endi Denan bu adamy ýada saldy. Döwran bilen bilelikde institutda paralel toporlarda okudylar. Bu akylly ýigitdi. Diplomuny alandan soň ýigit daşar ýurtda gowy aýlykly iş tapyp ýetip gidipdi. "Salam Döwran," diýip Merjen jogap berdi. "Saňa näme bolandygyny bilesim gelýär. Öňler sen mydama şadyan we gowuna çykdyň. Endi bolsa ýüzüňde ýylgyryş ýok. Bolýar, maňa nämeleriň bolandygyny aýdyp ber. Belki saňa men kömek edip bilerim." Merjen bir näçe minutlap ikirjiňlenip oturdy. Öz meseleleri bilen ýigidi ýüklemek itlemedi. Emma onuň bilen başga gürleşjek adam ýokdy. Merjen uludan demin aldy we düşen ýagdaýy barada aýdyp başlady. Denan endi Döwran typaýçylyk bilen doýgudaşlyk edip gidip galar diýip pikir etdi. Kim beýlek adamlaryň problemalaryna mätäç, esasanam onuň hyýaly çalşyrymly. Şeýle de bolsa ýigit hiç ýere gitmedi. Ol Merjeniň gapdalyna geçip oturdy. Soň bolsa barmagy ýeriniň bardygyny sorady. "Ýok," diýip Merjen jogap berdi. "Munuň bir çäresi tapylar," diýip Döwran ýaş Denany açaçan teretdi. "Hemme zat gowy bolar." Merjen hakykatdanam oňa inanmak istledi. Ýigirmi minutdan soň olar bir kafede oturdylar. Merjen günortanlyk naharyny açgözlük bilen iýýärdi. Döwran penjereniň ýanynda biri bilen telefonda gürleşýärdi. Soňra stola gaýdyp gelip ol ýylgyrdy we dostlarynyň gaýla emlek hukuklaryny almaga kömek eden namyssyz notariusy tapandygyny aýtdy. Olar notarius bilen geregi ýaly gürleşerler we öýländen soň jaýy tersine gaýtadan resmileşdirip alyp bolar. Bu kadiýete gitmekden has çalp bolar. Merjen Döwrana minnetdarlyk bilen ýylgyrdy. Soň bolsa, "Şeýle täsirli tanyşlaryny ýerden tapdyň?" diýip sorady. "Men dürli ýerlerde, şol sanda hukuk goraýjy idaralarda hem işledim. Şonuň üçin meňde soraglar bilen kim bilen habarlyşyp boljakdygyny bilýän adamlarym bar." Döwranyň wada berşi ýaly günortan sagat 17:30-da Merjen Döwran bilen notariusda çaraga bilen duşdylar. Notarius hatda Merjeniň ýüzüne gönüläp seretmäge de het etip bilmedi. "Döwran, ene resminamalaryň we jaýyň täze açarlary, gaýlynyň zatlary indi ol ýerde ýok, köşeşip bilersiň. Dostlarym sen barýançaň onuň jaýy boşatandygyna göz ýetirerler. Seniň bu ýagşylygyny nädip gaýtaryp bilerkäm?" diýip resminamalary we açarlary kabul edip Merjen şatlykly sorady. "Belki iň bolmanda meniň bilen öýde çaý içersiň." "Garşylygym ýok." Döwran ýylgyrdy we onuň garaýşynda rahatlyk duýuldy. Belki bu Merjeniň gowuna bolan bolmagy mümkin. Iki kursdaş talyplyk ýyllaryny, mugallimlaryny
ve özarı dostlaryny ýada salyp daňatýança gürleşdiler. Hyýallarynda şol aladasy döwre baryp bile şatlandylar. Döwran talyplyk ýyllarynyň bäri Merjene aşykdygyny boyun aldy. Ýöne talyp wagtlary muny aýtmagy het edip bilmändi. Soň ol gowy iş teklibini alyp daşar ýurda gidipdi. Endi bolsa seni ýene-de ýetirmek islämok diýip ýigit çynlakaylyk bilen Merjeniň gözlerine teretdi. Birden ýaş denana keselhanadan jaň geldi. Telefonuň ekranynda nereden jaň edilýänini gören Merjen gaty gorkdy. Ol çağalar hakda erwet habary eşitmekden gorkýardy. Bir näçe gedek jaň geldi. Emma Merjen telefonu aljyrap hiç almady. Döwran telefonu aýalyň elinden alyp jaň kabul etdi we mikrofonu basdy. Merjen olaryň aýtmak isleýän zatlaryny eşitdi. Doglan çağalaryň reanimasiýa bölüminiň müdiri rahat we mylaýym aýtdy. Salam, siziň üçin gowy habar bar. Ertir çağalaryňdy iýdetmegiň ikinji basgançagyna geçirir. Merjeniň gözleri ýaşardy. Ol iň erwedini araşýardy. Ýöne oňa şeýle gowy habar aýtdylar. Döwran oňa teredip ýylgyrman bilmedi. Merjen onuň bilen bilelikde neonatal reanimasiýa bölümine gitdi. Bäbejikler ejeti bilen indi çağalar hastahanasyna geçirildi. Döwran olar üçin iýmit, derman we çağalara gerekli zatlary getirdi. Ýaş aýal muňa diýseň begendi. Ozal bolup geçen zatlaryň hemmesi mümkin boldugyça çalt ýatdan çykarmak islenýän elhenç düýş ýalydy. Çağalar gowy iýmitlenýärdiler we çalt agramalýardylar. Merjeniň dogry möhletiniň ýetmändigine garamazdan olar sagdynja ululýardylar. Çağalar hastahanasynyň lukmanlary olardan äsaslyk tapmadylar. Merjen we bäbekler 10 gün keselhanada boldular. Döwran ýaş denany haýran galdyrdy. Merjen hastahananyň howlusuna çykanda köp renkli şaharlar asmana uçdy. Goloýda saklanan avtologdan çykan Döwran çağalaryň ikisini şepagat uýusundan teretaplyk bilen aldy-da ulogy tarap ýöredi. Ulogyň öýüne däl-de başga ugra barýanyny gören Merjen gen galyp Döwrany seretdi. Rady bolsaň men sizi öz jaýyma eltmekçi. Ol ýerde men çağalary ýörüýte otur taýýarlap goýdum. Rady diýip bagtly aýal oňa jogap berdi. Bu Merjeniň durmuşynda iň owadan we iň tolgundurjy pursat bolup galdy.